Şogun bir zat boljuğunu duyupdym. Nowruzyň ikinji güni özüňi unutdym. Mena özümi unutdym. Sağa dönmeyrim ýary, maňa jaň edýän. Oglum izimden gelme, öýe gaýdyp barýan. Men bolsa doglan günü, o tirin gülüşýäs. Menem bararym niýemde, jaňym üzülýär. Izine aýlaýan, näme üçin alaň ok, beynim gaýnaýar. İçim ýalany, sen söndüren ok. Sagatlar ylgaýar, senden habar ýok. Hemmekçi aladaly görünýär, näme üçin bilem ok. Jigim gıygyryp dur, ejeme kömek edin. Bir sagada golay garaşyp, bermäsiň demin. Seni görün ýykylýar, meni saklamaň. Şogun sen baradaky, hiň agyr ýaklymam. Demir degenne jigim gujagymda. Dawudy goýup gitdiň, asmana uçanymda. Sesin gulagymda, galy soňky jaňymdan. Garaňkyň içinde goýdum ýalty jahanny. Oýman ellerimi ıslayıp, soňkyda bagyryma basaýım. Başucumda yatayım, sen aklını nereden tapayım? Gelay. Men canım üzülene, senim canım üzülene. Keneceğini biz bu köpçülük dünyada yeke. Wagt unutturýarmyş agyrynyň ehlisini. Eger seni unutturjak bolsa ýanyma gelmesin. Maňa gıygyr, maňa sew, meni ur. Gelsen olýaýyn tegem garaşyp dur. Pikirlemem en tegem garaşyp dur. Jigimem ağlaýar ýanyňa soraşyp dur. Ulanam soň görýärsidik ejeni köpüýäýini. Ýakynlaşdyrjak bolup geljegi pikir edýär geljeňi. Ömrü uzak bolsun ýöne uzamasynyny ýollarymyz saňa çenli. Sen gidenden 2 ay geçip geçmeýän toý etdiler eje. Ýoklugyň bizi deşýäkä, ýöne biz o toýa gitmedik. Sen hatiraňy ýykmadyk, şatlanyp begenim. Atammy ýene görmek isleýiňdi berdeken. Olum ýanymdamy, otirmi gasagaman. Oňa salamay, gora ýa-da elmidam seni azar berenlerini. Sebäpsiz halaman, kalkamam gynanýanlaryny. Senden daşda bolanyny şunça ýyllap, oňam ýaşlaryny diňdir. Bize gaharlanany gözleri ýagyş, seni ýatladan bolmaly bizäki bakyş. Sen giden soň menini ýaşamagy. Öňkü ýaly ölümdenem gaçamagy. Öňkü ýaly günlerim geçenogy. Senki ýaly hiç kim gujagyny açanogy. Bilýän meni eşitýän, sen ýanyňa ýol bir ýöne geçişken. Bugün benim sana hatymy ýollaýan. Ýatan ýeriň ýaty bolsun, sana tarap howlaýan. Oýman ellerimi ıslayıp, soňkyda bagyryma basaýym. Başucumda yatayım, sen aklını nereden tapayım? Gelay. Kaptalıma geçti, yüzüme bakman. Gözleri kızıl, yüzü appak. Gayrat edam, meňejime hat ýaz. Ýada demeýem, içimdäkini saklap. Ýokardan bize seredýändir belki. Özümi tanamok, aýny daky sen kim? Men içim ağlaýar, gülüne herkim. Gürledi çekilip, gürledi erkin. Gidenine onunca geldi integem, onunca mengen okti. Şogunum ertesem, bir agram yükleýärdi dersesi. Menim ağlaýadım tas, yüregini köprek entesem. Dünýämi ýerinden süýşürdi, gözlerime durmajak, ýagyşy üýşürdi. Sözlerini yüregimden gazabally, o mejesinde yüzlerini men ýöne ýazabally.